Suň reňki nähili? Ol renk gögüm tüldürmi? Ýa-da çalaja ýaşyl kakýan renkmi? Birden ak renk bolaýmysyn? Renksiz bolaýmy hem mümkinmi? Suň hakyky renki nähilkä? Aslynda köpüýmiz suw renksiz we dury sowukluk diýip bilýäris. Emma suwň asyl renki açyk gökdir. Suň renkiniň açyk gök bolmagynyň sebäbi agyşyk bilen baglanyşyklydyr. Agyşyk näme? Agyşyk bu günnelik durmuşymyzdäki ýagtylykdan tapawutsuz bolup, ol elem oşurdäki ähli ýediren köz içine alýar. Eger suwa agyşyk tutsaň, onuň renki ak däl, açyk gök renkge öwrilýär. Sebäbi suw agyşyň gyzyl bölegini hemde iň uzun tolkuny eýe bolan bölegini, ýagny mawy renk özüne siňdirýär. Bu bolsa suwun açyk gök renkde bolmagyna sebäp bolýar. Bir zadyň renkini kesgitlemek üçin şol zadyň agyşygyny nähil serpikdirýändigine seredilýär. Şol sebäpli hem ışıgyň ýok ýerine renkiň hem ýokdugyny aýtmak mümkin.